Maşgala üçün doğa diley. Ata Huday, sana ata hökmünde yakınlaşıp bilýändigimiz üçün köp sağ bol. Bize oğlun İsa Mesih arkaly taxtyňa gelmek mümkinçiligini bereniň üçün sana minnetdardyrys. Arassa we pek çağlar hökmünde senin huzurunda durup bilýändigimiz üçün sana alkyş aýdýarys. Bize doğruluk bilen seridendiň üçün sağ bolsun aýdýarys. Muny oğlun İsa Mesihiň gany arkaly bize ornaşdyrdyň. Bize senin oğullaryň we gyzlaryň diýilip adlandyrylýandygymyz üçün sana minnetdar. Bugün biz maşgalamyz üçün doga dileg etmek üçün senin ýanyňa gelýäris. Bize beren maşgalaň üçün sağ bolsun aýdýarys. Goý senin gorag we üpjünçilik eliň biziň üstümizde bolsun. Bize sana has çuňur bil baglamamyza kömek et. Şonda sen biziň maşgalamyzda şöhratlanarsın. Indi ene atamyz üçün doga dileg edýäris. Yerdäki atamyz üçün sana sağ bolsun aýdýarys. Oňa ak pata bermeňi dileýäris. Ya Reb, oňa güç ber, parahatlyk we mertebe ber. Onun sana hyzmat etmegine we güýnünden turmagyna ruhsat berenmegini dileýäris. Biziň ejelerimiz üçün sağ bol. Oňa ak pata bermeňi dileýäris. Ya Reb, ony merhemetiň bilen doldur we oňa rahatlyk ber. Onun sana hyzmat etmegine we güýnünden turmagyna ruhsat berersiňmi? Indi bolsa erkek doğanlarımız ve uyalarımız için doğa dileg edýäris. Olara bize bereniň üçün sağ bol. Ya Reb, haýyş edýäris. Biziň aramyzda parahatçylyk ve söýgü bolsun. Goý, biz birlikde ýaşaly. Paýlaşýan söýgimiz arkaly senin adyňy şöhratlandyraly. Ahirinde indi garry ene atalarımız, baba mamalarımız, daýylarymız, daýzalarymız, doğan oğlanlarımız ve yegenlerimiz üçün dileg edýäris. Maşgala bereketini bereniň üçün sana köp sağ bol. Ya Reb, maşgalanyň ajaýyp dizayn üçün bizi minnetdarlyk duýgusy bilen doldur. Aýdýan we edýän zatlarymyzda goý senin adyň şöhratlansın. İsa'nın adından amin.